Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun, hormatly prezident Bola Gurbanoğlu Berdimuhammed bilen Owganysan Islam Respublikasynyň prezidenti Mohammed Ashraf Ghani'niň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başçylary telefon arkaly söhbetleşikde Türkmen Owgan gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy hem geljeki uğurlar boýunça pikir alşmak, şeýle-de özara gyzyklymy bildirilýän halkara hem sevtara fiýatynyň möhüm uğurlary ara alyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Hormatly prezident Bola Gurbanoğlu Berdimuhammedow dünýäniň döwletleri ilkinji nowatda bolsa ýakyn goňşular bilen gatnaşyklary hemme taraplaryny ösdürmek ýurdumyzyň daşary fiýatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýanyny bellep, Türkmenistan ýa-ni Owganystanyň arasynda hoşniýetli goňşulyk, dostluk we din hukukluk ýürürleri esasynda ýola oýlaýan hyzmatdaşlygyň sazlaşykly ösdürilýänini aýtdy. İki döwletiň arasynda netijeli gatnaşyklary, sowda ykysady, ýalňyş energetika hem uly ara gatnaşyk urganlaryny işen ýagdaýda ösdürilýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň hem Owganystanyň geografik taýdan amatly ýerleşmekleriniň täze uly üstaşary geçirgilerini döretmek boýunça sebitleýän tasamalary amala aşyrmak üçin ägurt uly ähmiýetiniň bardygy bellenildi. İki ýurdun gatnaşmagyna durmuşa geçirilýän Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisynyň Türkmenistan, Owganystan, Pakistan uğuru boýunça ýokary voltly elektrik geçirji ulgamynyň hem optik süýümli ara gatnaşygyň Akina Antkoy demir ýolunyň çekilmegi ýaly iri tasamalary munyň aýdyň suwutnamasy. Şeýlelikde geljek ýylyň başynda halkara energetika magistraly bolan Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisynyň Owgan böleginiň gurulşy başlanýar. Türkmenistan ýa-ni Owganystan Islam Respublikasynyň arasynda çekilýän optik süýümli ara gatnaşyk ulgamynyň täze bölegi ulanmaga bermäge taýýar edildi. Ýurdumyzyň hünärmenleriniň Amamnazar, Akina hem Ferhadabad turgundy uğurlar boýunça çeken büýük ulgamy Owganystanyň ara gatnaşyk ulgamyny Hirat Akina uğruny birleşdirmäge mümkinçilik berer. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň hem Owganystanyň üstünden geçen halkara üstaşary mümkinçiliklerini hasam artyrmaga şertler dörer. Şu maksat bilen ýurdumyň çägine Mari Ferhadabad uğruny zerur bolan enjamlar oturdurly. Türkmenistanyň hem Owganystanyň hünärmenleriniň bilelikdäki tagalaty esasynda gurulýan Akina Antkoy demir ýolunyň gurulşygy tamamlaýjy tapgyra gadam goýdy. Soňra bolsa oň Aziýa ýoşunma sewtiniň döwletlerine çykalgaty bolar. Şeýle hem söhbetdeşler Türkmenistanyň, Owganystanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň hem Türkiýanyň arasynda gol çekilen alalaşygyň çäklerini dürdilen Lapis Lazuli uly üstaşary geçirgesiniň ähmiýetini aýratyn nagtadylar. Muňa özi merkezi hem Günorta Aziýa ýurtlarynyň, Ýewropanyň döwletleriniň arasynda haryt durmuşynyň möçürlerini artyrmaga mümkinçilik berer. Hem şolar wagtyň özünde sevtiň sowda ykysady gatnaşyklaryň ösdürilmegini şertlendirer. Owganystan Islam Respublikasynyň prezidenti Mohammed Ashraf Ghani halkara siýasy giňişliginde Owganystana puhta hem iýlikdarly gollaw berýäni üçin hormatly prezident bola tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hususan 2020-nji ýylyň 23-nji, 24-nji noýabrynda Ženewada geçirilen Owganystan boýunça halkara maslahatynyň başynda Türkmen tarapynyň eýleýän işleň ýürülgesi nagtaly. Bu forumda Türkmenistan Merkezi Aziýany, Aziýa ýoşunmany sewti bilen baglanşdyrýan iri energetika hem uly kommunikasiýa tasamalaryna degişli öňe süren başlanýyşlarynyň durmuşa geçirilmeginde gadanylýan ösüşleri bellep, geljekde düzümleýän tasamalaryň ösdürilmeginiň zerurdygyna ünsü çekildi. Şunu Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan uğru boýunça elektrik geçirjik hem optik süýümli ara gatnaşyk ulgamy. Türkmenistandan Owgan uğruny demir ýolunyň çekilmegi ýaly tasamalaryň iş ýüzünde amala aşyrmagyny Türkmenistanyň anyk maliýe hem maddi taýdany goşýan goşunda nagtaly. Türkmen hem Owgan halklaryny gadymdan gelýän doganlyk birek-birege hormat goýmak däpleriniň umumy ruhy hem taryhy gymmatlyklaryň birleşdirýänligi bellenildi. Bu bolsa döwlet tarapdaşlyklary şolsana insan perwer ulgamdaky hyzmatdaşlyk üçin ygtybarly büniýat bolup durýar.
Goňşy ýurdun Faryap welaýatynyň Antkoy etrawynyň Akina şäherçesinde Türkmen tarapynyň Owan halkyna insanperwerlik kömegi hökmüne bina eden meçidiniň ýakyn wagtda açylyş dawratynyň geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Goý täze meçitde ediljek doga dilegler, beriljek sadakalary beýik bir bargyň dergähinde kabul bolsun diýip hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow aýtdy. Şeýle-de döwlet başçylыgy ýakyn wagtda biziň ýurdumyzdan insanperwerlik kömegi hökmüne owany sany, lukmançylyk hem dermanlyk serişleriniň, azyk önümleriniň, dokuma hem hojalyk haritlarynyň iýeriljekdigini bellädi. Prezident Mohammed Ashraf Ghani Owan halkynyň adyndan şu ýylyň dowamyna Türkmenistan tarapyndan netijeli ykdysady hem insanperwerlik kömeginiň iýerilýänligi, goňşy ýurduň durnukly ösüşine netijeli doganlyk golawynyň berilýän üçin milli liderimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Owanyň lideriniň belleşi ýaly oň ýurdunda Türkmenistan bilen hoşniýetli goňşylyk gatnaşyklaryna aýratyn gadyr goýulýar. Hemem hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow dünýäde durnuklylygyň, sebitde howpsuzlygyň üpçedilmeginiň möhüm şertini emele getirýän parahaçylyk süýjülükli daşary syýasatyna ýokary baha berilýär. Ählimumy gün tertibiniň meselelerini ara alyp maslahatlaşyp, iki döwrütiň başdanlary häzirki döwrüň möhüm meseleleriň çözüldüne alalaşykly hem bir bütügi çemreşmeleri işläp taýýarlamagyň zerurdygyny bellediler. Dünýäniň äýurt uly giňişligini gurşawyran hem halkara ykdysady gatnaşyklaryna köp sanly döwletleriň hem halklaryň durmuş derejesine yaramaz täsir bolan COVID-19 ýokunjy häzirki döwrüň wajyp wezipetine öwrüli. Türkmenistan dünýä birleşiginiň bu howply hökme garşy görüşe gönükdirlen tagalalaryny dowly gollaýar hem burada alalaşykly hereketleň taýýarlanmagyna gönükdirlen halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmegi zerur hasaplaýar diýip milli liderimiz aýtdy. Söhbetdeşiň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow hem Mohammed Ashraf Ghani iki taraplaryň gatnaşyklaryny ähli urlar. Şol sandan siyasi, sowda ykdysady, medeni podoklarda dostlyk hem hoşniýetli goňşylyk däpleri, taraplaryň özara hoşniýetli erki esasynda mundan belägem berkidiljekdigine, hem giňeldiljekdigine anam bildirdiler. Şeýle-de Türkmenistanyň hem Owanyň halklaryna parahaçylyk, ruwaçlyk we awadançylyk arzuw etdiler. Telefon arkaly söhbetdeşlik Owan tarapynyň başlanýagy boýunça geçirildi. Ma'lum bolýary Germaniýanyň lukmançylyk birermenleri hem öňde barjy almy kliniki merkezleriniň hünärmenleri iň gowy anyklaýyş şeýle-de bejeriş işini öwrenmek bagatda türkmen lukmanlary bilen tejribe alşmak maksady bilen ýygydaly duşýarlar. Bu ýagdaý ýokary netijeler berýär. Hormatly prezidentimiň ýola goýan saglyk ulgamyna türkmen german hyzmatdaşlygynyň çäklaryny saglyk uğraşyňça tejribe alşmak işleri barha kämilleşýär. Lukmançylyk ulgamyny ýygydarly birlikde geçirilýän şäherler ýokary netijeler berýär. Şu günleri ýurdumyzda iş saparyna bolup halkara derejeli saglyk uğraş idaralaryny, hususan Türkmenistanyň saglyk uğraş we derman senagaty ministrliginiň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara endokrinologiýa we hirurgiýa merkezinde Germaniýa Federatiw Respublikasynyň professorlary ýerli hünärmenlerimiz bilen saglyk uğraşyň dürli ugrary boýunça tejribe alşýarlar. Şeýle işleň ýygydaly geçirilmegi ören peýdarlar. Good morning, my name is Fritz Spelsberg. Men Fritz Spelsberg, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň München şäheriniň Maximilian Ludwig Universitetiniň kliniki bazasy bolan Fürstenfeldburg klinikasynyň hirurg lukmany, Murat Garryf adyna Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň hormatly professory. Türkmen kärdeşlerimiz bilen pikir alşmalar, tejribeler öwrenmek ören peýdaly boldy. Türkmen lukmanlarynyň işleri ýokary derejede bilen tapawutlanýar. Saglyk ulgamyna Türkmenistan lukmanlaryň, alymlaryň, hünärmenleriň ýokary işeňligi aýdym duýulýar. Dürli ugurdaky alymy işleri ýokary derejede kesel bejerişi geçirmek üçin Türkmenistanyň ähli şertleri bar. Şonuň üçin hem ähmiýetli aşyşlaryň boljakdygyny anamly aýdatym gelýär. Olaryň Türkmenistana degişli boljakdygy gowandyrjy ýagdaýdyr. Lukmançylykda döwrüň derwaýaty meseleleri boýunça giňişlerini pikir alşdyk. Ol biziň işlerimizde netijelerin gazanylmagyna ýardam eder. Hyzmatdaşlygyň uly ötüşlere betlenmegine döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidente hoşallyk bildirýärin.
Halkara Sağlık Merkezleri Müdüriyetinin Halkara Endokrinologiya we Hirurgiya Merkezine geçirilen maslahat işin häsiwesini. Onu Türkmen nemis gatnaşyklarynyň ösülmegine uly üns berýän üçin hormatly prezident bilen hoşallyk sözler aýdyldy. Dabarada ýurdumyzyň lukmançylyk ilmini döwürwaplaşdyrmak hem raýatlamyzyň saglygyny goramak meselesiniň ösürilmegine goşan uly şahsy goşanlaryny nazara alyp, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň ýokary derejeli alim lukmanlaryna Murat Garrybadyň Türkmenistanyň döwlet lukmançylyk universitetiniň hormatly professory alimlik atlaryny dakmak çäretge geçirildi. Hormatly atlaň berilmegini nemis lukmanlary özleri üçin uly hormatlygyny belediler. Muň özi gatnaşyklaryň belent derejesini tasdikleýär. Professor Volkmar Jansen, Germaniýa Federativ Respublikasynyň München şäheriniň Großhadren klinikasynyň hirurg ortoped lukmany. Murat Garrybadyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň hormatly professory ilmadyň berilmegi meniň üçin uly hormatdyr. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýan. Bu ýagdaý biziň gatnaşyklarynyň ýokary derejesini tasdikleýär. Üstünlükleri ulaşýan Türkmenistanda bolmak meniň üçin uly hormatdyr. Saglyk ulgamynyň häzirki zaman ösen nusgasyny Türkmenistanda görmek bolýar. Yetilen belen tepkitler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňden görjülükli siýasatynyň aýdyň miwesidir. Saglyk ulgamynda gazanlan üstünlükler hyzmatdaşlaryň Türkmenistana bolan gyzyklanmasyny, şol wagtda gatnaşyklaryň ösdürilmegine bolan isleg artdyrýar. Professor Matthias Pichman, Germaniýa Federativ Respublikasynyň München şäheriniň Großhadren klinikasynyň hirurg ortoped lukmany. Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllygynyň toýlanýan günlerini gözel Aşgabatda geçirilen dawaral maslahat meniň üçin şadlykly günleriň biri boldy. Maňa Murat Garrybadyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň hormatly professory ilmadyň berilmegi durmuşymda ýatdan çykmajak günleriň birine urildi. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýän. Türkmenistanyň gazanan üstünlüklerini, hususan da saglyk ulgamynda ýeten belen sepkitlerini her adymda görmek bolýar. Saglyk ulgamynda Türkmenistanyň geljeginiň ullugyny ýurtda gurulan häzirki zaman ölüňlerine laýyk gelýän merkezler, alınıp barlayan giň gerimli işler aýdyn görkezýär. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň saglyk ulgamyndaky düýpli özgertmeleri üstünlükler üçin edýär. Bu urda işleriň ýene-de dowam etdirjekdigini hormatly prezident hemişe nyktaýar. Kärdeşlerimiz bilen gurrun edilýän urda pikir alşmaga giň mümkinçilikler döredildi. Ol biziň işimizde öňe düşlük adanmaga şert döredýär. Sag bolun. Meni professor Günther Dom, Germaniýa Federativ Respublikasynyň stomatolog implantolog lukmany. Maňa Murat Garrybadyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň hormatly professory alimlik adynyň berilmegini ören uly dereje hataplaýan. Häzirki zaman lukmançylygynyň almy derejesine eýe bolmagynyň ören buýsançylygyny bellemek isleýän. Häzirki döwürde lukmançylyk diplomatiýasynyň öz borçly ýoluny kemale getirýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezident häzirki zaman lukmançylygyny gyzyklandyrýan meselelere hemem olaňy çözülmegi üçin edilmeli işleri hemişe aýratyn uly üns berýär. Bu urda Türkmenistany alınıp barlayan işlerini nusgalyk bellemek isleýän. İşleri guramakda, saglyk ulgamyny ýokary netijeleri gazanmakda Türkmen tejribesini öwrenmek Türkmenistanyň tejribesi häzirki döwürde täze uruny kemale gelýänine şaýatlyk edýär. Saglyk ulgamyny Türkmenistanyň geljeginiň ullugyny anamly aýdasy berýär. Ýokary guramaçylyk besenen maksagdymyz özara tejribeleri aşmaga mümkinçilik berdi. Kärdeşlerimiz bilen tejribeleri paýlaşmaga dürdülen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Baky taraplamydan şanly 25 ýyllyk toýunyň şadlykly dawaralarynyň her bir pursady ýokary ruh bilen tapaýlaýar. Şeýle şadlykly günlerde Daşow şäheriniň ýaşaýjylary ajaýyp toý sogudyny kabul etdiler. Şäheriň Türkmenistan köçetiniň uruny 4 gatly, 30 köýli, ähli amatyklary gözüňde tutulan täze ýaşaýyşynyň ulanylmagy berilmän başlygyny dawaralary ýokary ruh bilen besendi. Muň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadyny sürmegiň maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň misallar. Türkmenistan bir taraplygyň mekan ýylynyň nurany günlerine welaýetde baky bir taraplamynyň şany 25 ýyllyk toýuna taýýarlyk görülýän günlerde Daşow şäherine täze ýaşaýyş jaýynyň ulanmagy bermegi baýramçylyk çäherleriniň ruh oňetligini has artdyrdy. Daşow şäheriniň günnägor künjeginde Şabadyň boýuna gurulan ýaşaýyş jaý toplamyna 4 gatly 32 öýli ählamatlyklary gözüňde tutulan täze ýaşaýyş jaýynyň açylyp ulanmagy bermegem munyň aýdyň misallar. Täze jaý Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Atalyk Guruluşyk Hususy Guruluşyk Kärhanasynyň guruluşçylary ýokary hil derejesinde bina etdiler.
Dawra ýaşyny nesliň wekilleri, mährem ineler, mejlisiň deputatlary, iri jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, şäheriň ýaşaýjylary we beýleki adamlar uly höweslen gatnaşdylar. Bu ýerde çykyş edenler täze jaýyň şäher gurulşynyň hemde häzirki zaman binagarlygynyň iň öňde talaplaryna laýyk gelýänini, oň ýaşaýyş şertleriniň ähli oňoýlyklaryny hemde günnelik durmuşda zerur hyzmatlaryň ýokary derejesini özüne jemleýänini bu ýa belediler. Soňra bir ýerde aýratyn tapatlanyp zähme çeken gurulşykçylaryň bir näçesine hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar, öý ýerlerine bolsa jaýlaryň açarlary dawraly ýagdaýda oşurly. Täze jaýyň ulanmagy gelmek münasibetli bir ýerde medeniýet we sungat işgärleri, şyryn aýdymlary, joşgany tantlary, folklor çykyşlary bilen dawratnyjlara şatlyk paýladylar. Ýanglanan aýdym sahalarda we ýerine ýetirilen tantlarda döwletimiziň gazanýan ösüşleri we gahraman akadamynyň halkymyzy asuda, awadan durmuşda ýaşatmak ugruna alyp barýan döwlet ähmetli işleri watp edildi. Soňra dawratnyjlar jaýyň öýleri bilen tanışdylar. Jaý almak bagty meseleden maşgalalar, mihmanlara toý tagamlaryny ködüretdiler. Öýler synan ýaşyny nesliň wekilleri Mähraman akadamynyň öz halky barada diýen bir meşhur aladylar üçin hoşçalyk sözlerini aýtdylar. Bagtyar Türkmen maşgalasyna ene mamalarymyzdan gelýän ilişler bilen bezilen millilik çaýlan ümit etdiň ýerine ýetirmekleri zinanlaryň milli däp desturlarynyň dowamatynyň dowamdygyny görkezdi. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne tutulýan toý dawralaryna häzirki güne çenli gadymy däp desturlarymyzyň şoklanmagi, Gahraman akadamynyň tagallasy bilen medeni mirasymyzyň mizemezliginiň alamatydyr. Şawadyň boýundaky şäheriň gözellik sağlaşygyna öz boşly şogula saçan täze bina öz wagtyna we ýokary hil derejesinde guruldy. Täze ýaşaý jaýy otoglarynyň giňligi, ählamatlyklaryň göz öňüne tutulanyny bilen tapatlanýar. Bu olsa berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň iş tutumlarynyň barhara başlanýanyny aňladýar. Häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän täzeçil çözgütler esasyna gurulan jaýyň bedek işlerine döwrübap serişdeler ulanýly. Otoglarda ýerleşdirilen ýokary hilli mebelleri ýurdumyzda önürilen önümlerdir. İlkinji nowatda men ähli adam halkym bolar diýen Mähraman akadamy halkymyzyň ýaşaýyş we durmuş derejesini barha ýokary götürmegiň aladasyna diýähimde bu ulgamda ören uly özgertmeler amal asyrýar. Dawratnaşanlar bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren hemde ýurdumyzda ösüşleriň täze belentliklerine tarap ananlat barýan Mähraman akadamyda hoşalyk sözlerini aýtdylar. Men Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy Sarbaýewa Gül berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne Mähraman arkadagymyzyň halkymyzyň azuda durmuşy erkana ýaşaýyş üçin edýän aladalary her bir türkmen maşgalasynyň ajaýyp öýleriniň hödürini görüp ýaşaýar. Ähli amatlykları bolan jaýlardan öý tutunan her bir maşgala taçagy giňden ýazylyp toýlaýar. Bugun biziň maşgalamyzyň durmuşyna ýatdan çykmajak gün hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen baky bir taraplymyzyň 25 ýyllyk bayramynyň öňü sirasyna şäherimizde bina edilen belent ýaşaýyş jaýyndan öýli bolmak bagty biziň maşgalamyza da netip etdi. Gahraman arkadagymyza edýän aladalar üçin alkyş sözlerimizi aýdýar. Gahraman arkadagymyzyň janyta ömür uzak halk bähwetli döwletli işleri mudamy rawaşlyklara betlensin. Şun Türkmenistana saýrawlary we salat tarşykary geçirmek boýunça merkez topardy. Ýurdumyzyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýrawlaryna taýýarlyk görmek meselelerine başynan mejlis geçirildi. Oňa merkezi saýraw toparynyň agzalary, merkezi saýraw toparynyň ýanyna döredilen iş toparlarynyň wekilleri, syýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalarynyň jogapkar işgärleri hem köpçüliklerini habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girdmek hakynda konstitusiýon kanun kabul edilip, şortanda milli parlamentiniň işini kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleler öňe sürilip, ýurdumyzda kanun çykarjylyk edarasynyň 2 palataly düzümine, halk maslahatyna we mejlise geçilýär. Munyň özi halkara hukugynyň umumy ikrar edilen ýörelgelerden we kadalaryna, dünýä we milli demokratik tejribesine laýyk gelýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň milli geňeş hakynda täze kanunyň kabul edilmegi, watanymyzda parlament we demokratik ösüşiň möhüm ugur bolup durýar. Bugünkü mejlisiň gün tertibine öňde boljak saýlawlar geçirmäge degişli bir näçe meseleler girdildi. Hususan da bir möhüm jemgyýetçilik syýasy şähereti Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararyna laýyklykda indiki ýylyň ýazyna geçiriler. Merkez saýlaw topary saýlawlary taýýarlyk görmek we geçirmek boýunça şäherleriň senatnamasanyň meýilnamasyny tasdiklady. Saýlaw kodeksine we Türkmenistanda saýlawlar we salat alşyklar geçirmek boýunça merkez toparyň kararyna laýyklykda 2021-nji ýylyň 2-nji ýanwaryndan saýlaw möhüminiň başlanýanyny elan edildi.
Mejlisin çäklerinde oňatnaşylar öňde boljak taýlyň möhkeminiň guramaçylyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Onuň geçirilişini siyasi partiýalar, jeňmeçilik guramalary, raýat toparlary, şeýle hem dalaşgärler tarapyndan bellenen milli synçylar syn ederler. Sultanda zerur bolan resmi namalar, şoltanda gollanmalar we ýatlamalar tasdiklanyldy. Mejlise gatnaşylar taýlawlaryň açyklygyny we giň bäsleşliginiň üpçün edilmegini möhüm wezipeler höküminde kesgitlediler. Welaýatlaryň başga şäherleriň taýlaw toparlarynyň başlyklarynyň öňde boljak taýlawlara taýýarlyk, dörül derejedäki çäreleri guramak boýunça alınıp barýan işler barada hatabatlar dinlenildi. Mejlise gatnaşylar milli parlamentiň hiltaýdan täze iki palataly düdüminiň döredilmeginiň garaşy Türkmenistanyň syýasy ötüşiniň hukuk esatlaryny berkitmek, döwlet häkimet idaralarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak üçin amatly şertleri döretjekdigini anam bildirdiler. Merkez saýlaw toparynyň mejlisiniň dowamyny başga da guramaçylyk meselelerini garaldy we olar boýunça degişli söýgütler kabul edildi. Ýurdumyzyň jeňmeçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistan paragatçylygyny we ynançmaň watan ady bilen maslahat geçirildi. Oňa mejlisiň ýolbaşçylary, siyasi partiýalaryň we jeňmeçilik guramalarynyň başlyklary hemde wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri hemde ýaşlar gatnaşdylar. Maslahatyň dowamynda edilen çykyşlarda Türkmenistan beýtaraplaryň mekan şahary bilen geçýän 2020-nji ýylyň şanly wakalary, taryhy ähmiýetli halkara çärelerine betlenýändigi nygtaldy. Şunlukda halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak, milli ykdysadymyzyň ähli uğurlary boýunça ösüşini üpçün etmek wezipelerine möhüm orun değişdi bolup durýar. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyny 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli gurulýan köpçülikden çäreler, video aragatnaşy arkaly geçirilýän halkara maslahatlary ýurdumyzda hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Bolta Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagynda Mehriban arkadamyzyň umumy adamda ähmiýetli başlanýyşlarynyň giň gollagy eýe bolmagynda möhüm orun eýelýär. Maslahata gatnaşylaryň çykyşlaryny garaşy hemişelik beýtarap watanymyzyň bütün dünýäde şoltanda sevitde paragatçylygy, durnukly ötüşi we hoplulygy üpçün etmek boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň öňe sürýän tagallalaryna ýardam berýändigi bellenildi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan paragatçylyk töýjülikleri we hoşnutly goňşulyk gatnaşyklarynyň işiň häsiýeti eýe bolmagynda aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý milli jeňmetiniň guramagynda baky beýtaraplygymyzyň 25 ýylyna bagşlanyp geçirilen çäreler ul ruh bilentligi beslendi. Çünki Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesi ýurdumyzyň şu döwürde gadanan üstünliklerini we ýeten derejesini halkara geňeşliginde hemme taraplaryň wagt etmekde aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenistanyň bilim ministrligi we Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar gaznasynyň UNICEF-iň Türkmenistanda wekilhana tarapyndan durnukly ötüş maksatlarynyň ýaş ilçileriniň gatnaşmagyny çağanyň hukuklary hakynda konwensiýanyny kabul edilen güni, şeýle-de Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň 25 ýylyg münasibetli öwredüş häsiýetli okuw sapaklary guraldy. Häzirki döwürde hormatly prezident bilen tagalaty bilen ýurdumyzyň Alymlar Akademiýasynyň almy barlyk idaralarynyň işiniň netijelerini ýokarlandyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlelikde milli ykdysadymyzyň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolan alymyň ösdürilmegi döwrüň esasy wezipeleriniň biridir. Şeýlelikde ýurdumyzyň alymy institutlaryna nano we himiýa tehnologiýalarynyň ösdürilmegini, häzirki zamany alymy barlygyň netijesinde zerur serişleriň öňürmegini möhüm ornuň degişdigini bellemeli. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň Alymlar Akademiýasynyň himiýa institutynyň alymlary daş gurşowyň himiýat we ekologiýa barlyghanasyny ýodamalyň alnyş usulyny işläp taýýarladylar. Munyň özi ýodly kali erginini krahmal bilen birleşdirmegiň netijesidir. Ma'lum bolýar dünýäniň köp ýurtlaryny ýod saklaýjy bakteriýalara garşy serişde höküminde ýodinol ulanylýar. Bu önümde esasy ýokary molekulyar birleşme bolan polivinil spirti peýdalanylýar. Şeýlelikde institutynyň alymlary daşary ýurtlardan getirilýän polivinil spirtini öndürmek maksady bilen täze ýodnamal atly serişde birleşdirildi. Şunlukda polivinil spirtine derek yer almadan alynan tebigi ýokary molekulyar birleşme krahmal peýdalanyldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlardan getirilýän himik serişleriniň orun tutýan önümleri öndürmek boýunça ýurdumyzyň himiýa we himik tehnologiýalary ugrundan alym barlygy işlerini alyp barýan alymlaryň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilýändiginiň subutnamasyna urildi. Bilinçli ýodamaly krahmal esasan ýodyň bölünip çykmagyny haýallaşdyrýar, hemde onuň adam bedenine dowamly täsir etmegini peseltmäge ýardam berýär. Alymy subutnamalary görä ýodamalyň düdüminde krahmalyň, kali ýodyň we ýodyň saklanýanlygy hemde onuň düdüminde arasa suwuň bardygy tasdiklanyldy. Ýurdumyzyň saglyk goraýşy derman senaty ministrliginiň döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramyna garşy görüşmek gullugynyň jemgyýetçilik saglyk we imit merkezinde geçirilen barlyklarda ýodamalyň bakteriýalara garşy bolan häsiýetleri ýodanoluň bilen deň derejedegi ýüze çykaryldy.
Geçirilen degişli ılym barlyklar alynan serişdäni 6 aýyň dowamında ulanyp bolmak mümkinçiliginiň bardygyny görkezdi. Häzirki wagtda ýodamalyň alynış usuly bilen baglanyşykly işläp taýýarlamalar degişli gulluklar tarapyndan seljerler we olar tasdiklanlar. Munyň özi milli liderimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzda adamlaryň saglygyny goramak, keselleriň öňüni almak we olary netijeli bejermek boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barylýandygynyň we olaryň netijeli häsiýeti eýe bolýandygynyň aýdyn subutnamasydyr. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Kimia Institutynyň barlyhanalary we bölümleri häzirki zamanyň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilip, olarda ılym barlyklary ýokary derejede alyp barmak üçin zerur şertler bar. Munyň özi göndüňi döwlet başlanmadyň tagallasy bilen ılym barlyk institutlarynyň işiniň kämilleşdirilmegi urunda edilýän tagallalaryň oňy netije berýändigini äşkär edýär. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beleng serkerde başly. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň çağırşy boýunça harby gullugy geçen harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beýleki goşunlarynyň we harby idaralarynyň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırşy hakyna çykaran fermany ýerine ýetirmek boýunça öňde bolan wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmek boýunça çäreler ýokary derejede dowam edýär. Munyň şeýledini Aşgabat şäheri harby wekili tarapyndan alınıp barlayan işlerim aýdynlygy bilen görkezýär. Güýüzki harby gulluga çağırış möhtemini ýokary guramaçylykly geçirmek maksatly wezipelere bagşlanan matlagatlar ýygyderli geçirilýär. Olarda watan goragy bilen bagly alınıp barlayan işleri türkmeniň döwletlilik ýörelgesine laýyk amala aşyrmak, harby wekilliklerde hasapda duran raýatlary tapgyrlaryň esasy çağırış boýunça harby gulluga geçmäge çağırmak, meýilnamalaryň esasy harby tiýady çäreleri baý mazmunyny geçirmek maslahatlaşylýar. Şun netijede Türkmenistanyň konstitusiýasyny we harby borçlylyk we harby gulluk hakyny Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda talaby laýyk guramak ýoly goýuldy. Aşgabatly ýaşlary lukmançylyk güýätinden geçirmek maksady bilen şäher we etraf harby wekilliklerine zerur bolan lukmançylyk mümkinçilikleri döredildi. Olarda tanlaşdyrylan lukmançylyk serişdeler arkaly tezribel lukmanlar çağırşa degişli raýatlaryň beden we ruhy saglygyny anyk görkezleri bilen kesgitleýärler. Çağırış toparlaryna raýatlaryň nizamly gulluga yaramlylygy, harby gulluga taýýarlygy, bilim başarnyklary, ýaşaýyş durmuş derejesi dol derejede öwrenýär we ýurdumyň ýaragly güýçlerine, beýlek goşun görnüşlerine we harby idaralaryna kanunyna bellenlen möhletde harby gulluga geçmäge bellenýärler. Paýtagtymyň şäherine ýüreti taýýarlanan meden meýilname satyna gurulýan harby watançylyk käýfiýetli çäreler hem giňerimde dowam etýär. Gurulýan aýdym taly wagan etigat duşuklary ýokary watan söýjüligi terbiýelemekde we ýurdumyzda alınıp barlayan bitaraplyk ýörelgelerini esaslanýan harby siýasaty wagt etmekde ýokary ähmiýete eýedir. Terbiýeçilik mazmunly çäreleň çäklerini medeni ojaklary gurulýan gedelençler, watançylyk mazmunly şekilli görnüşleri tomuş etmek boýunça çäreler watan goragyna çağırylýan merdany nesillere oňyň täsirini ýetirýär. Ýaşlar şeýle çäreler arkaly harby doktrinanyň, harby strategiýanyň, gorunç häsiýetine we milli goşunyň ruhy tehnika kuwatynyň mäkämligine göz ýetirýärler. Ýurt goragyna saýlanan raýatlara ilkinji gezek täze harby lywatlar goşurmagam, ýatdan çykmajak pursatlary bagş etýär. Ýaşlar saýlanan goşun görnüşlerine laýyklykda ilkinji gezek merdanalygyň gerçekligiň nişany bolan harby lywatları uly tolgunma we jogapkärçilik duýgulary bilen kabul etýärler. Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylymyzda watan goragyna gadam atýan ýaşlary harby gulluga ugratmagan dawralara we ýokary uruq welentlige betlenýär. Muňa berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watan söýjülüň belent nusgatyny görkezýän hormatly arkadaşymyzyň saýasyna garaşdy. Baky bitarap Türkmenistanyň goragullygynyň pugtalanýanlygyndan habar berýär. Hormatly arkadaşymyzyň degişli fermanyna laýyklykda bellenen möhletleri gulluk eden harby gullukçylary harby gullukdan boşatmak dawralary Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň ähli harby bölümlerine de ýokary guramaçylyk derejesine geçirilýär. Şeýle dawraly çäreler döwlet serhat gullugynyň ähli serhat birikmelerine de bayramçylyk ruhyna dawralandyrylýar. Geçirilýän dawralar baky bitaraplyň 25 ýyllygynyň bayramçylyk ruhy bilen dawralanyp, watan goragçylarynyň mukaddesllikleriniň naýbaşy hasaplanýan, asudalygyň, paragatçylygyň, agdybirligiň mekany bolan mehriban watanmyzda bolan watan söýjüligini ebedileşdirýär. Dawralarda ýerine ýetirilen joşgyny aýdym taýlar oňa gatnaşçylara ruhy lezzet paýlady. Dawralaryň ahyryna oňa gatnaşçylar döredilýän döwrewap mümkinçilikler üçin hormatly belin serkerde başymyza alkyş töllerini aýtdylar.
Paytahtımızda Bakı taraflarımızdan 25 yıla münasebetli Türkmenistan'ın Zenandar Birleşiginin merkezi yaşanan Kememe Kerdeşler arkadaşlıklarının milli merkezinin birlikte uğramağını yurdumuzun gelin yıllarının arasında ıglan edilen kesbi kärim nesilleri görülatlı bäsleşigin jemleýiş tapyry geçirildi. Bätleşik turwaşdan ýokary ruhal qynşaýy boldy. Onuň deslapky tapgyrlarynyň ýeňjileri milli senetçiligiň durly urlary boýunça taýýarlanan ili işleriniň iň naýbaşlaryny bätleşige hödürlediler. Oňa gatnaşyjylar pederlerimiziň nesillerden nesillere geçiren nusgalyk ili işleri halkymyzyň milli medeniýetine däp desurlaryny açyp görkezýär. Olaň bir neçe görünüşleri gadymy döwürlerden gözbaş alyp, kämilleşip milliligini ýetirmeýän biziň günlerimize gelip ýetipdir. Biz şol gymmatlyklary gowanmagy, olaň käbir görünüşlerini gaýtadan döwrebap görünüşde dikeltmäge borçlylar diýip uly buýsonç bilen ýagtadylar. Kesbi kärim nesillere görüladi bilen guralan bu bätleşik, edi watanymyzyň gülläp ösmegine sallamly goşun toşýan, maşgaly ojagyna güýpaly, edepli ekramly, zähmet süýür, ene mamalarymyzyň gadymy däp desurlaryny ıgrarly, çeper eli denanlary ýüze çykarmak maksady bilen guruldy. Ýurtymyzyň vilayatlerinden we paýtagtymyz Aşgabat şäherininden bätleşige gatnaşan eli çeper denanlar, milli senetçiligiň durly urlary boýunça degişli urda okuýup başarnyklary kämillik bilen ele alanyklaryny görkezdiler. Bu ýysonçly döwrümizde çäkse gowanýan bätleşige gatnaşan denanlar, halkymyza abadan durmuşda ýaşamagy, dörejilikli zähmet çekmäge ähli mümkinçilikler döredýän mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzda stoluň üstüne oýnalýan tenis boýunça ýurdumyzyň birinjiligini alma ugrundaky açyk ýaşa badalgy berildi. Bu bätleşigiň açylyş dabarasy ýokary ruh bilen tegebesenli. Yurdumyzyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda talipleriň arasyna geçirilýän bir taraplamynyň 25 ýyllygyna başlanan sport bäsleşiginiň açylyş dabarasy ruh bilen tegebesenli. Bir ýerde sportyň ösdirilmegine amala aşyrýan özgertmeler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk beýan edildi. Häzirki ýaş turganlarymyzyň halkara oýunlaryna taýýarlanan özbaşly tapgyrdyr. Durly ýaşlaryň ýygydaly geçilmegi ýurdumyzda sporty ösdirmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwüsini has artdyrýar. Agyr atletika boýunça kemişilik bir taraplamynyň 25 ýyllygyna başlanyp geçirilen ýaş ustatlyň kemaligini äşkar etdi. Turgunlaryň arasyndaky çekileşli häsiýete wetenen bäsleşik tejribe toplamakda ähmetli boldy. Çempionat tälimçileriň, hünärmenleriň üns merkezinde boldy. Oglanlar we gyýlar degişli agramlarda bäsleşdiler. Ýokary netijeleri wetenen ýaşda her bir pursat turgunlar üçin uly jogapkärlige urly. Agyrlyk minberine tarap ädim ana maksady okunlyklan koşdy. Bar güýjüň bir pursatda jemlenmegi agyrlygy götermekde ýeňillik töredýär. Bu ýagdaý her bir turgana maksusdyr. Ýöne ony ustatlarça peýdalanmak, öňde goýulan maksady ýetmek üçin ulanmak ýerli turganaşyga, ihlasy, erjellige berk bagyrlar. Şu käsiýetleriň aýdyň ýüze çykmasy agyr atletika boýunça birinjilik ugrundaky ýaşy özbaşly bedeg berdi. Bu ýaş halkara bäsleşigine özbaşly taýýarlyk urly. Ýeňjileri ýurdumyzyň daşary ykdysady iş banky tarapyndan sowgatlar goşurly. Sportun bu görnüşiniň barha meşgullyga eýe bolmagy aýratyn belläliklidir. Belli bir derejede kämilleşmegiň peýdaly ugruna öwürleýän sport bäsleşikleri her bir turganyň başarlygyny kesitlemekde möhümdir. Uly tenis boýunça tamamlanan ýaşam gyzykly häsiýet bilen tapatlandy. Bu ýaş tejribeli turganlaryň barha köpelýänini äşkar etdi. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportyň bu görnüşi işçiň ösdirilýär bol, aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Milli liderimiziň nuktaşy sport ählimiňi parahatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy pugulanmagyň möhüm şerti bolup durýar. Ýaş ustatlyň kemalige ýanyny äşkar etdi. Sportyň sadyň jemgyýet kemaly getirmekde, ýokary netijeleri gazanmakda ähmetli orny eýelýänyni durmuş aýdyň görkezýär. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwürmegi ýaşlaryň çekileşli häsiýetini üpçün edýär. Uly tenis boýunça geçirilen ýaşyň ýeňjilerine Türkmenistanyň tenasçylar we telekeçiler birleşmesi tarapyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň ulaýtany we paýtagtyň Aşgabatda 28-nji noýabrda saat 20-den 29-nji noýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanyşuryň.
Balkan ulayetinde ütkap yağmurluk wagıp günnordan teleskopda 94 metr kayarlarına 18 metr şan yetiyen şemal utar. Hava gijetine 2-7 gradus mayl günnidine 9-14 gradus. Kenar taraflarına 5-10 gradus mayl vurur. Ahir ulayetinde ütkap yağmurluk wagıp günnordan teleskopda 94 metr yetiyen şemal utar. Hava gijetine 2 gradus soğukdan 3 gradus şan mayl günnidine 6-11 gradus mayl vurur. Mar vilayetinde ütkap yağmurluk wagıp Demirgazyk günnordan teleskopda 8-13 metr yetiyen şemal utar. Hava gijetine 4 gradus soğukdan 1 gradus şan mayl günnidine 7-10 gradus mayl vurur. Lewap vilayetinde ütkap yağmurluk wagıp Demirgazyk günnordan teleskopda 8-13 metr yetiyen şemal utar. Hava gijetine norlan 5 gradus şan soğuk günnidine 7-10 gradus mayl vurur. Daşow vilayetinde ütkap yağmurluk wagıp günnordan teleskopda 94 metr yetiyen şemal utar. Hava gijetine 1-6 gradus soğuk günnidine 1-6 gradus mayl vurur. Paytahtın Aşgabatda ütkap yağmurluk wagıp günnordan teleskopda 10-13 metr yetiyen şemal utar. Hava gijetine norlan 2 gradus şan mayl günnidine 8-10 gradus mayl vurur. Yurdum boyunça noyabr ayının 29-ını magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Idi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreçikleriniň meçhurnyň hadadan 10 kotorum artma bilen baglanşykly, howa şertlarynyň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňdärmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem güýüz pastynyň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasaly göräge inmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu da günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ýylaşlar.